Gepleýär Azatlyk radiosu. Türkmenistanda ene-atalar Western Union arkaly daşary ýurtlarda okaýan çagalaryna pul iberende olardan oglunyň ýa-da gyzynyň bu serişdäni ýa-da onuň galan bölegini yzyna öýüne getirmejekdigi barada resminama gol çekmek talap edilýär. Bu barada Türkmen.news neşri habar berýär. Bankyň işgärleri pul serişdäsini iberýän raýatda student Türkmenistany dolananda onuň ýanynda getiren nat pul serişdäsiniň we onuň mukdarynyň barlanjakdygyny duýdurýarlar. Ýagny bir studenta bir aýda 200 Amerikan dollary iberilen bolsa ýurda gelende ondan şol ýa-da ondan köp mukdarda pul serişdäsi bolsa onda bu dollygyna elinden alynar. Şeýlede bu studenta Western Union arkaly pul ibermek gadagan ediler diýip neşir özüniň 19-njy iýunda çap eden habarynda aýdýar. Neşir munyň resmi kurs arkaly satyn alynan dollaryň ýurda getirilip gara badarda satylmagynyň öňüne almak üçin edilýän çäredigini belleýär. Resminamada ene-atalardan pul iberýän adamyň adyny we familiýasyny, öý adresini we pulu aljak adamyň şahsy maglumatlaryny yazmak talap edilýär. Bu resminamanyň aşagynda düzgünler bozulan ýagdaýynda raýatyň pul ibermekden mahrum edilýändigi barada duýdurulýar. Pul iberýän adamdan resminamanyň aşagyna gol çekmek talap edilýär diýip neşir habar berýär. Azatlyk radiosyna bu maglumaty öz ýurt içindäki habarçylaryna we çeşmelerine tasdiklatmak ýa-da inkar etdirmek häzirlikçe başartmady. Şeýlede Azatlyk radiosynyň aşabatdaky Western Union hyzmat nokatlary barada kompaniýanyň resmi web saýtyna görkezülen telefon belgileriniň onu goloýuna jaň edip kommentari almak synanşyklary hem netije bermedi. Azatlyk radiosu bilen söhbetde şolyan türkmensanlaryň ençemesiniň aýtmagyna görä, käbir raýatlar ýurduň içinde viza bank kartlaryna pul salýarlar ýa-da Western Union arkaly daşary ýurtdaky dogan garyndaşlaryna pul iberýärler. Bu iberilen pul ýa-da viza bank kartlaryna salynan pul serişdäsini daşary ýurtlarda naqdlaşdyrýarlar. Soňra bu daşary ýurt valutasyny Türkmenistana getirýärler ýa-da iberýärler we gara badarda 5 ýese ýokary nyrkdan satyp gazanç edýärler. Şu ýylyň may aýynda Azatlyk radiosu bilen söhbetde şolan türkmensanlaryň ikisi Türkmen banklar tarapyndan girdilen çäklendirmeleriň we gadagançylyklaryň, şeýlede ýurtdaky ykdysady kynçylyklaryň, işsizligiň, haritlaryň we hyzmatlaryň gymmatlamagynyň ilaty gazanç etmegiň şeýle usullaryny oýlap tapmaga mejbur edýändigini aýtdy.